Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hormatly dinleyijiler. Dogrymy aýtsam, şul adama mendeşiň adyny tutamda ýüregim bulanyp aňyryn bärime gelýär. Öz etrafyndaky watandaşlarymyza şeýle bir kösäp, bu barada öňem bir kere gaýdylyk geçilse-de ýene-de aýtmagymy bizden haýyş etdiler. Men görüp durýan welin, bu biz meýniň häkimi ýürek bulanjy Nur Muhammed halkyň şeýle bir agyr damaryna basýan eken welin, bu adama mendeş Güýa adamynyň sırtyndaky bir gimaroýa menzep, munyň otogyny ýerip çykanlar bir tuvalede ýerip çykan ýaly, gimaroýyň dirdinden gözüňe ýaş aýlap, kan pürküp gidişi ýaly, adamlar bu häkime erwet beddogalary pürküp, gahar gadap bilen çykyp gidýärler. Halis, bu biz meýniň häkimi Nur Muhammed öz etrap ýaşaýjylarynyň şu derejede gaharlaryny getirdipdir welin, hatda menden aýaga almak üçin tarih bermekligimi sorap, bütün etrap ýaşaýjylary bolup, senden haýyş edýär diýip watandaşlarymyz maňa ýüzlendiler. Serdar, görýärmi? Eýen bu haramzada barada men 3-nji ýerek öz wideomda diýip geçýär. Emma welin bu adama mendeş pulun vampiri rejimiň bir rakyby opukly bolup, aýaga almakla sebäp boljagy mendýär. Eziz watandaşlar, isleseňiz gerek bolsa tiz wagtdan şu haramzada ýylanyň hine jemlenmäne taryhyny hem berjekdir. Indi bu haramzada barada has içkin gelsek, bu eşege Urwan Gulynyň aýallygyny Gülnawat ikili bilen ýokary galdyryp sırtyna etip padýaşka berdi. Biz şeýle de öň Gülnawatyň ýaş oglary bilen işleşýän ady eşitmendik. Görüp durýas welin, bu da şoň birine medýän ýaly. Serdar, mene dogrymy aýtsam, daşyndan utanýanam. Semýan bir dramatik serialy medýap barýar welin. Mene sen ýerine borsam, gara ýere girmäni deşik tapmazdım. Ýörüň ýörälin aýdynlyga tarap. Biz meni etrawynyň hopuluk gullugyň başlygy 4 kulu gaday. Polisiýanyň başlygy toýlu bolup, hem-de prokuror öwşendir. Biz meni etrawynyň çägine Ýalkym, Gökçe, Bagyr, Bekir we hem biz meni özi girýändir. Guruluşyga başlamakan Nur Muhammede $3.000 bilen $5.000 aralygyna ziyatka berip, onu guturandan soňra bolsa damagow üçin ýene-de $5.000 hökman beremeli. Bu zatlardan hopsuzluň ýagny 4 kulym hawara bolup, o da dolada otyr. Bu gimaroy häkimligi öz melligine öwrüp, aýda minimum 20 san damagoya gol çekýär. Ve mundan başga da Ýalkym we Köşiň baýa owasynyň ýer aljak bolsaň, 8 saty üçin $70.000 ziyatka berip, Bagyr we Gökçeden aljak bolsaň, onu $30.000 etinden kesip, çağalaryny ýydirmän şu haramzadalara ziyatka sokmaly. Esasy iň agyrly Köşiňiň baýa owasynyň bir melligi 4 adama satyp, kimiň tanşy ýa-da köprak pulu bolsa, dokumentin falşiwi, dalp yalanlygyna garamazdan şol adamynyň işinde tüke berýärler. Serdar, nädip milletin gahar gelmesin bu zatlardan soň? Nädip milletin jany köýmesin bu zatlardan soň? Nädip millet aýaga almasyn şundan soň, ha? Jogap berip bilýän şu zatlara, Serdar. Nirde gördüňiz? Ýeriň ýüzünde hey bolar ýaly bir döwlet barmyka? Şolar ýaly iş edýän. 4 kulu çurbanam, biz meýin etrawynyň bakalaýatyň hemmesini dolýa oturdun. Munyň gyzyklyry mene ministr elaklyk bermeli, hamala halal iş edýän ýaly agdym dolaryp aýdynam bolýar. 4 kulu çurban zat galamok diýdirmek üçin özü hökümetiň beren jaýyna ýaşap, emma welin tä zamanlar katta jaýlaryny hem de elitkalaryny başga öz golaý adamyň adyna goýup sırtdan arasaja görkezesi gelýär. Emma biziň bilşimiz ýaly bok tutarsyňda, ýagny kanuny bozarsyňda, onuň iyisi hem de iýzi bolmaz diýip pikir edýänmi? Şonuň üçin hem hyjyk ýaly çyşyp berme. Biz sen ol jaýlaryň hemmesini bilýändir. Ýöne welin, ey 4 kuly, halkym bilýändir sen näme oturtmalygyny. Senem öz sähetli günüňe garaşy ber. Nur Muhammed gimaroy kabmin baýmyrada daýanyp, meň sırtyma şol durýar diýip adyny olup hyjyk ýaly çyşyp ber. Bagyr, Gökçede müňläp öýler damagoýsy diňerişeňe otyrlar. 10 müňlerçe hojalyklar öz dokument işlerini bitirip bilmän kösenip berler. Erde bir tanşyň üstü bilen baraýynda da skitkaly halatda $4.000 işiň bitirip bilýär. Hatda öz garyndaşlarynyň ziyatka alýar. Bu aç gözüň Köşüdäki baýa owasynyň arçyny ýüsümem öz adamsy bolup, ýer döwürlerde paýlanan mellek ýerlerem täzeden 3-4 adama paýlap, emma welin ilkinji ýeti 90-njy ýyllarda bu mellegi men aldym diýip ortağa çykaýsa, onuň dokumentine garamazdan ýerini gaňyryp alyp $10.000 täze ýetine dokumenti berip, emma welin köne ýeti
arda ýazyp berkirek öz hakyny talap edip başlasa, onna ara şol doşyk 4 guly, ýagny hopuzun başlygy ýerip, bul adamyň aňysyny döriň, bakyny tap getiriň diýip, ol adamyň mejburi ýagdaýda agdyny yummana dyrjaşýarlar. Hemme zat şol milli hopuzun işgärinden turýandygyny düşünmeýän watandaşymyz prokuratura ýazaýsa-da prokuror Ruşen Janam ýaş bolan üçin aradan 4 gulyň öňünde durup bilmän, nähä onuň ardasyna seredilýär, ne de onuň hakygyny berilýär. Bu garadan 4 guly gadaýyň habar hemde ruhsady bolmazdan çöp başy gymylamaýar. Belan köri şundan turýar. Nur Muhammed Ziyatkany öz kömekçi diýdaryň üstünden çöpleýär. Ol oýnatky diýdar Nur Muhammediň hapa işlerini edip özüm şol boka birlikde çümýär. Nur Muhammed Gimaroýyň 3 sana başga kişiniň adyna goýulan elitkalar bolup, hemde ýer jaýlaram bar. Mundan daşary hem ýalkymdan, bagyrdan başga kişiniň adyna bir giden ýer alan. Serdar görýärmi? Harjykdyr Gimaroýlar ýa-da ittir şakallar WDP gelip nädip halk köseýärler. Bu zatlardan soň eýsem nädip halk aýaga almasyn, he? Serdar, bizim watandaşlarymyz kynçylykdan, açlykdan, jebir jepadan, hatda iň bärkisi gaharlar gelip gelmedi çykan şu harjyklyň ýüzünden birden aýaga alaýsa, ne hala düşýäňden habaryň barmy? Emma welin sabaryňam soňy bar. Watandaşlaryňam ar namusy bar. Taýin bolun. Özüňize gowsar edin. Assalamu aleykum we rahmatullah.